السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تبارك وتعالى بارسامدن اتيان طاعات عبادتlarımızı ve hayrat ihsanatlarımızı ve öz öýçerde etýän muhabbetlerimizi ve din ve diyanat üçün artýan gadamlarımızı öz adamatly dergahynda kabul ve makbul eylesin. Ve qyýytka gizelerde şunyalyk wagtyňyzy däni berýäňiz din ve diyanat üçün Allah Celle Celaluhu'nun kefini, kelamını eşitleyin ve Peygamberimizin mübarek hadislerinden eşitlerip yani vaktinizi koyup dursanız inşallah hemmemizden Allah Celle Celaluhu kabul etsin. İkbal bolmadı. Köp yigitler gelip geçti cahandan, niyetine göre ikbal bolmadı. Ne kadar ha yigitler men diyen cevarla dünya geldi geçti. Her hayıfta bir niyete mindiler. Ama niyetine göre ikbal bolmadı. Gerdeşi keç kahve felek elinden erti şahat bolan öýlen gülmedi. Günne kefen biçer bu acal hayyat. Günne kefen biçer bu acal hayyat. Bir beladır hiç kutormaz bu seyyat. Pelle pelle aşağı düşer adamzat. Bugün gördüğümüz erte kalmadı. Bir degişhanıdır dünyanın yüzü. Degişhana eynehu karvansara dünyanın yüzü. Musafirlaşmat yolla karvansarada bir qonyalla çay çörek yiyip bir namaz okuyup da yine yola düşýärler. Eynehu dünyada şonun ýalyp bir degişhana bir karvansara nasihatim dinle eşit bifedi. Ecel yetip adam yumulsa gözi güya bu dünyaga geldi gelmedi. Humayun gorgonun saldıran Hamun dünyanı dört bölen hani Fereydun kızıllan qargıttı 40 şehri Qarun gözi kumdan dolly pullan dolmadı. Maktum goli heyran her yana bakar. Bu ne kudret iştir, sudan ot çıkar. Nefit ba benzin ma su ödi. Ama Hudaýyň kudreti şondan ot çıkarıpdyr. Yaxşı oğullan rahmet arga akar. Lanetkerde oğlum boldu bolmadı. Gelelim mübarek tefsirimize. İnşallah bir gecede Sure-i Fil'in tercüme ve tefsirini aydıp da eştirer. Karişan Sure-i Fil'i bir tilavet edip beradan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. Selamet bol. Sure-i Fil Mekke-i Mukarreme'de nazil bolan suralan biri özü de 5 ayetten teşkil tapıptır. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara keyfe faala rabbuke bi ashabil fil. Hudaý Taala Peygamberimize aýtdy. Aya görmedin mi sen? Keyfe faala rabbuke bi ashabil fil.
Näme iş etdi Hudaý Taala ashaby fil bilen? Senin Rabbin Hudaý näme iş etdi ashaby fila? Alam yec'al keydahum fi tadlil. Aya şolon hile we hokkasyny we keydini gumrahçylykda goýmadymy? Ve ersele aleyhim tayran ababil. Ve iverdi şolon üstüne kuşla fawz pıtrap baryan kuşları. Termihim bihijaratin min sittil. O kuşları ike atyadılaşıt ashabı fiili daşlı velen o bir daşlı ike cehennemin oduna pişirgilidi. Fecealehum ka'asfin me'kul. Şu kuşla ashabı fiili avradılan ve çeynenen saman yalaylandırdı. Bununla ashab-ı fiilin gurrunu ve Müslüman doğullu bu suranın içinde. Bu surada fakat ve yürüyte Allah Celle Celaluhu öz Habibine ve öz Peygamberine ve Resuluna Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem şuna gönüllük vermek için, şuna sen korkma men arkan demek için Hudaý Taala şu surany däni nazil etdi. Sen kafirlerden korkma. Mega ol ashab-ı fiili Hudaý Taala bir kuş bilen, bir ağızcık taş bilen halak etmedimi? Men özüm sen dinini, İslami galyba aylandırarım ve tamamı şirki, butperestini, kufri aradan ayırırım diýip Hudaý Taala gowulluk berýär öz peygamberine. Ashab-ı fiilin gurrunu da tarihta beter ma'ruf ve meşhur gurrun Müslüman doğalla. Peygamberimiz dünya gelmeginden 55 gün öňçe şu waka bolupdyr. Beter de meşhur bolan soň, beter ma'ruf gurrun bolan soň Hudaý Taala peygamberimize elem tera aya görmedinmi sen? Aýna bu peygamberimiz şu wakyatda baýalat ýa. Yokmuştuk peygamberimiz. Amma beter däni meşhur gurrun, beter ma'ruf gurrun bolan soň we sen özüň görmedinmi ey peygamber diýip Hudaý Taala şform edip aýdypdyr. Beytullah Hudaýyň öýü Kabe bir muazzez ve bir muhterem öýdür Müslüman doğalla. Adam aleyhissalatu vesselamdan ta kıyamata sellin. Ve Müslüman ve kafir hemmece fiilak gelýän öýü Beytullah. Şol Beytullah Peygamberimiz hani dünya gelmeginden öňçe waka Müslüman doğalla. Şu Beytullah'ın şu form muazzez bolup durşuna dünyanın yüzünden dört taraftan näle şoň ziyareti diýip gelip oturlar. Muňa Ebrehe diýen bir adam hesadet etdi. Ebrehe Yemen'de goýulan emir ýa-ni Habeşäň padşahy Netcaşy şol Ebreheni emir etip goýupdyr Yemen'de. Yemen diýen ýurtda. Aham bu Ebrehe wagtiki görýär Beytullah şeýle silahly bolup dünyanın dört tarafından näle şoň ziyareti diýip gelip oty. Hesadet etdi, men Yemen'de bir kilisa salaryn, şon ýalyk bir öý salaryn, dünýäň ýüzüni baýyşyna aýlandyran getirerin diýär. Şondan öz padşahyna, Habeşäň padşahy Netcaşy'ya näme ýazýar? Men bir kilisa saljak, maňa wagt ber, şu Araplaryň, gabaýyllaryň hemmejini şoň başyndan tawaf etdirerin diýär Ebrehe. Tawaf etdirmeden men adam däldiýär. Şondan Yemen'de bir kilisa salýar. Olakon kasr formasında tamam içini kızıl bilen, kümüş bilen, javahirat bilen nakşı negar verip bitir owadan suratına bir kilisa salýar Ebrehe. Şondan hemme dünýäň ýüzüne de habar berýär şu öýe gelin ibadeta ziyareti şu öýe gelin Beytullah gitmeýän diýipdi. Gelene de ýani başarsa pul berjekmiş. İwiski nahar hemme adyny berýänmişdik. Amma ona hiç bir ahadi barmapdyr. Şon ýalyk owadan da bolsa, şon ýalyk ýani bir zinetli öýde bolsa, ol köneji öýü Beytullahny palçykdan, daşdan öýrlenji öýü terk etmäpdirler adamlar. Kafirlaryň zamanynda Müslüman dowalla. Şonla Ebrehe däni beter gahary gelipdir.
Bir näse az adamlar, garyp adamlar garyn doyurmak üçin barýarlamışdyk ona kilisa, amma ziyaret üçin ahadi barmapdyr. Abraha beter qahar gelipdir muňa. Oň üstüne de Araplardan bir adam gijelikde şol kilisaň içine baryp bağışlan nejaset koyup da öz nejasetini der diwarına diýen ýalyk hemme 4 döwrüne salyp çykyp tamam onu kesafaty bulapdyr. Şu kilisany Araplan berdi. Abraha onu eşitip onu görüp beter qahardan kanalya. Şondan 8 fiilliýän wa 13 fiilliýän wa we 1000 fiilliýän rawayetde wa. Ýygnyya Abraha näsaha ferwad bilen näsaha goşun bilen Uraýly Kaba garşyn Beytullahny biz baýat ýokup aýyrmalýar. Baýat şon aýyrmasa men kilisama hisim geljek diýär. Näsaha fiilla Üşürýä, şondan Uriýa Kaba garşyn Beytullah garşyn. Yolla näçe Arap taýfalarında gurup, dargadyp, mallaryny talaman edip, basyp däni kän mallarda alyp geçýär. Abraha näçe ferwady bilen. Şonna hatta üstüne minip barýan fiili Mahmud diýen fiilmişdik. Mahmud Arap dilinde, amma şu zamanada veya başka dillerde ona Mahmud diýerler. Mahmud fiili. Öyle de Avrupa taraflarda ve şumatda nesli munqariz bolan şu zamanada bir dayaw heýbere geren, heýbere güýçli fiilden bermişdik Mahmud fiili. Hatta azyda heýbere olokon we beter baha qymmatlamışdyk. We beter de bärki fiillerden üýtgiýän ýeri hemme ýerine tüý barmışdyk on. Şumat bärki fiillerde üstüne qıl tüý ýok da, amma Mahmud fiilin Arap Mahmud fiili diye onun üstüne tüyle de varmıştık, ağzı da olokonmuştuk, heybere de güýçli. Abraha da şon minip barýar. Habar Mekke'ye geçdilýär. Mekke'de de şomoga Peygamberimiziň dädesiniň dädesi Abdulmuttalib serdarmışdyk. Tamam adamları üşürýär, şeýle Abraha gelýär Mekke. Her kim öz janyny, malyny alyp da çyksan Mekke'den gitsin diýär. Oň öwünde durup boljak däl. Her kim öz janyny, malyny alsyn gitsin diýär. Bu Ka'baň da öz eýeti badyr, özü muhafizat eder diýär. Merdeme şu forma aýtýar. Oň ýolla Abraha gelýän wagta düzräkde näçeha diýelerden talaman edipdir. Şoňysynda da Abdulmuttalibiň da 200 ýany diýeti barmışdyk. Abdulmuttalib atly barıpdyr, ýa-ni Abraham öwünden çykypdyr öwdi. Şonda baryp, "Ey Abraha" diýipdir, "Men diýeleme öwürde ber" diýipdir. Abdulmuttalib de heýbere bir heykelli, siýasatmän adamyş. Abraha biraz gorkypdyr Abdulmuttalibden. Onda kefine de heyran galypdyr. 200 ýany diýämi öwürde berdi waýdy wati. Abraha diýipdir, "Ey Abdulmuttalib, men sana ajab gen galýan diýipdir. Sen gelende, hey Abraha, şu Beytullah zat diýme. Şu Ka'badan näme sen şefaat ederim, mukadip gelen mukadidim. Amma sen 200 ýany diýäňsin gelip durýan diýipdir." Abdulmuttalib näme diýipdir? "Şu 200 ýany diýen eýetim men, şunu goryjak bolup, alqaljak bolup özüm däni gelip oturyn" diýipdir. Ka'banyň da bir eýeti badyr, o da özü goryp alqarar, muhafizat eder diýipdir. Şondan 200 ýany diýetin alyp gitdiýär. Inni munna eşitip beter qahar gelýär Abraham. Şondan dogry Beytullah'a garşyn, şonu ýukmana 1000 däne fiil bilen, o da Mahmud ýaly fiille şondan dofulýar şoňa garşyn. Amma Beytullah'a garşyn yüzlenip de gitjek moga şol Mahmud fiili däni gymyllyman durupdyr. Başga her tarap gitjek bolsa gitýänmişdik. Gymyllap harekete düşýänmişdik, amma şu kıbla tarafa, Beytullah tarafa yüzlenende şu gymyllamany durarmışdyk şu heykelli fiil. Ohan şondan şomoga Abraha da zol fiili akitjek bolýar, fiili gitmännu Daryýa-y Ahmaryň tarapyndan
bir qara quşla, kiçinroq quşla şondan uçup gelipdirler. Fos bolup pıtrap. Olanda her hayfında 3 tane daş varmıştık musulman doğullar. Tüntünde, 2 ayağında her hayfında 3 tane daş. Daşları da nuhuttan da küçükmüştük. Ama cehennemin oğadından pişirigli, cehennemin oğadı bilen yanıp pişip gelen daşlar. Her daşın üstünde de hayfı bir adamın üstüne varıp düşmeli. Hayfı bir adamı helak etmeli şon adı yadaglamıştık her daşın üstünde. Fos qara quşla geliyor asmanlar. Hatta bunu Arapla Abdülmuttalib dağıda görüyor. Onun bula diye ay bu qara quşla Pısayının quşu da ne Mekkan quşu ne Hicazın quşu nereden gelelliği belli diye. Hudayın servalardır musulman da valla. Şondan bulan üstüne gelip yani her hayfi yadagılca ada göre daşı aşağı oklaya şol daş her bir adamın üstüne kellesine düşönne kellesini deşip peynesini deşip içine girip tamam içine de deşip hatta üstünde minip duran fiilim de içine deşip de yerin aşağına girip gitti diye. Şu zor kudretli daşla her hayfi de adi yadagılay. Şondan yine bir tercüme veren geçeyle musulman da valla. Elem tera keyfe faale rabbuke bi ashabil fil. Ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aya görmedin mi? Senin Rabbin perverdigarın ne etti ashab-ı fili? Elem yec'al keydehum fi tadlil? Aya olan keydini, hile ve hokkasını gumrahçılıkta koymadı mı? Ve arsala aleyhim tayran ababil. Fos, guruh kuşları iyi verdi şolara. Termihim bihicaretin min siccil. Atyadi şu ashab-ı fiili bihicaretin bir daş olan min siccil öde de cehennemin oğadı veren pişirigli kerfiç formatında kişicik nuhuttan kişicik daşları. Fecealehum kasfin me'kul musulman da metni Kur'an. Şu ashab-ı fiili şol heybeti veren şol kudreti veren aynehu avradığılı saman yağla gıdıptırlar. Naqat kudret bu musulman da valla bir serçe yağacak kiçinroq kuşlar ayağına tüntünne de bir nuhuttan kişicik daş gelmeli, fiile devmeli, adama devmeli, içini tamam deşip de al yere gitmeli. Fiilin kudretine olamana ait ya da fiil beter kudretli da hayvan olmalı. Hatta şon kudreti gıvreli boğaz olanla yankı fiil bardar olanla yankı boğaz olanla öz hamlini 7 yıl selin götürüyor diye. Belki hayvanat 6 ay götürüyanı ve 9 ay anırık gitse 2 yıl. Ama fil 7 yıllap öz hamlini götürüyor diye. Oğam 7 yıldan sonra inni çağatını dünya getirecek bolsa, kuzlacak bolanla başka hayvanat yanıp yerde yatıp kuzlamıyor diye. Hal gidip suyun üstüne giriyen olmalı, şu ayak üstünde duran zayını kuzlayan olmalı, fiilin kudretinden şey. Fiil yatsa tursa ayak üstünde de, fiil hiç mi aşağı çökmüyor, hatta istirahatında, yatında da şu 4 ayağının üstünde, hiç mi yere yıkılmıyor fiil. Hatta veze hamil moğda yere yıkılmıyor. Ama bir tersi yazıp, bir nuhuttan kiçinroq daşın eser veren fiil yere yıkılıyor. Ve avradığılı saman yalık oluyor. Huday Taala'nın kudretidir musulman da valla. Ashab-ı fil vakti ki Beytullah'ını dargatacak bolli Hudayın öyü mukaddes, muazzez olan öy. Adam aleyhissalatu vesselam'dan ta kıyamete sellin fiilanık geliyen öy. Şonun aleyhine turdu. Huday Taala onun aleyhine bir ferse veren, ferse değil, yani ferse medenlere kuş veren onu dargattı. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُ. Huday Taala üçündür yer göğünün servadı. وَمَا يَعْلَمُ hiç kim bilmiyor جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُ. Huday Taala'nın servalarını hiç kim bilmiyor, Hudayın özü biliyor. Hatta şunun aynı misali neticesi bundan önsakta aytıp eştiripdik. Nemrut aleyhillâne ki özüne Huday deyip iddia-i ilahiyet et ya,
şoň aleyhine Hudaý Taala haýfy ber, serwady iyi berýär. Bir däne peşäni, bir däne çywyň burnundan girýär Nemrudun peýnisiniň ýanyna baryp däne bızlamany durýar. Bızlanyny peýnisi çaýkalyp, kellesini zor divara vurup, özüni muştlap, şu formda şekence berip durarmışdyk Nemrud özüne. Birji däne peşe, näwet gudratly adam, Nemrud kimin Hudaý diýip iddiaý ilahiýet etdi. Şol iddiaý ilahiýet eden Nemrudy dargatdy Hudaý Taala birji däne peşe beren. Aynahu ashab-ı fiilin de mesaly şonuň ýalakdyr. Amma ýöne musulman da walla bizim düşünmeli zatymyz. Hudaý tebaraka we taala öz mukaddes eden zatyny we din we diyanata aýyn bolýan, alamet bolýan, ayat bolýan zaty şumada selen Hudaý Taala fiilapda we şoň aleyhine dofulýarlar we ýa şonu helak etsek bolýanlardan muhafizat edip gelýändir. Birse Beytullah'ı gördük. Ashab-ı fiil dargatçık boldy, amma ashab-ı fiili Hudaý Taala näme etdi? Ola güýçli, heýwanyň güýçlisi bilen geldiler, fiil bilen. Amma heýwanatyň zaifi, kuş bilen onu Hudaý Taala helak etdi. Şonuň ýaly şu zamanda bolýan wakaýatlar birsine kan eşdendirsiňiz bir näse ýyl mundan öňsek geçdi bir gen gurrun şonu aýdaýlyn. Birsine inşallah ayanyň alıp gaýtdyk, onu inşallah öz gözüňizde de görkezler Hudaý Taalanyň mucizasy. Endoneziýada bir näse ýyl mundan öňsek bildiňiz näzire tufan geldi. Näzire sel geldi, bir jazirany harap etdi. Amma şunu aýtsak bolýan musulman da walla nagat bir gen zat we nagat gudrat ilahi. Şol jazirada bir paýgah varmışdyk, paýgah intizami. Şonuň sahtamany mühendisler şunu bejerenne, ussula bejerenne 11 reştere cevap berýär diýip bejertdirler. 11 reştere mugawameti ba, 11 reşter gelip de gelse de şu sahtaman ýykylmaly diýip şu format bejertdirler. Amma şu jazirat näçe reşter gelýär? 8 hurdaý reşter gelýär, 9-a da ýetmeýär. Şo bilen şol duran paýgah yer bilen ýeksan bolýar, owranya tamam kul bolýar. Amma beter genrat musulman da walla şonuň bir näçe mitrdäni bir gatdyna bir mescid barmışdyk, agaçdan we palçykdan. Su hatta bir qatra şoňa girmäpdir we hiç zatda bolmapdyr. İçinde de aynahu şomaga şunyalyk musulman da walla oturup da Hudaý Taalanyň zikr we tesbihini edip durarlamışdyklar. Seýlin geljeginden habar ýok. Ýöne şunyalyk bir üýşmelekler barmışdyklar. Üýşüp de mescidin içine oturupdyrlar. Şu 11 reştere jogap berer paýga harap bolup yer bilen ýeksan bolupdyr. Amma şu palçykdan, agaçdan becerilen mescide hiç zat bolmapdyr. Hudaý Taala gorypda hifazat etýär, saklaýar. Seýilýän afatyndan. We ýa şonuň ýaly öýde Türkmen sehramyzda bolan ittifak musulman da walla. Bir öý od alypdyr. Dikkat edin. Hakygatda bolan görürüm. Bir öý od alypdyr. 190 90% öýü ýanypdyr. Öýde hiç zat galmapdyr. Amma öýüňdäni taqçasyna bir lowhyň üstüne Qur'an barmışdyk. Öý ýanypdyr, 190 od alypdyr. Hatta şu Qur'anyň aşagyndaky lowh, aşagyndaky agaçda ýanypdyr. Qara kömür bolypdyr. Amma şu Qur'anyň özüne hiç zat bolmapdyr musulman da walla. İnşallah işte özüňiz gözüňiz bilen görürsiňiz. Gümbedin muzafından alyp gaýtdyk Amanat suratyna. Özü Kürt diýen owda ittifak düşüpdir Türkmen sarada. Hudaý Taala hifazat etýär. Öz mukaddes bolan zatlaryny, muazziz bolan zatyny goruýar, hemme afet we belalardan. Amma şunu da wakan şulady bileýin. Bir kitaby ki ajyp bir warak
yan amalca şo yanmaptır. Näme dip son isimli Kur'an we Hudaýyň kelamy ýazykly. Şunu bilin, her bir kalbi ki şonu Kur'an ýazykly bolsa onu ot ýaksakda ha hismoga. Ne şu dünýäde we ne kıyamatda. Amma ahirki aýtmaly görürüm, şonu aýdyp inşallah kelasymyzda bolýar. Kabe, Beytullah naqat bir muazzez we muhterem zat Hudaý Taalaň ýanyna we tamamy beşeriýetiň ýanyna çe musulman çe kafir. Ve şumada selin dünyanın yüzünden yani şonu barıp da tavaf edip şon taşından aylanyp otilla. Giden gitmedik de şon arzusunda ve armanında gidip ya. Bak şu Beytullah'ını menne görsem deyip. Naqat bir muhterem, naqat bir muazzez. Amma şunu bilin musulman doğalla. Sene musulmanın, sene mu'minin gorsağındaki kalıp şol Beytullah'dan min beraber qawi ve muhterem ve muazzezdir Hudaýyň ýanyna. Şol Kabe ne kadar muhterem zat boldy. Amma Allah Celle Celaluhu'ň ýanyna şol Kabe'den min beraber qawi bir musulman adamyň gorsagyndaky kalbi. O kalbi narahat etme, bir kalbi, bir insanyň kalbini dewme, hala eziyet berip, hala azar berip, hatta Kabe'ni dewmeden, Kabe'ni yıkmadan da günah diken musulman da valla. O mawratdan ne kadar ha Peygamberimizin hadisi var, ne kadar ha şairler şiir veren koşuptırlar ki bir musulmanın kalbini dewme, bir musulmanı azar eziyet derme ve başardan bir musulmanı hoş etsen Kabe'nin sogabı var deyipdirler. Bir de yani qaw hikayet bilen şunu düşündüreliyim. Meybihor menber besuzan şair aytiye aragış diye gitti. Ol cumgalarda vaazlarım da yani üstüne minip de gurrun beryen menberler var. Bir gitti şonu otlağa deyipdir. Atı şender Kabe'zen git Kabe'ni aslan otla. Sakine butkhane başo merdem azari mekon. Git buthanada yaşa, butperest bol. Ama bir neferin yüreğine eziyet verme. Bir neferin kalbini dewme, eziyete adar verme diye şair. Dilbidestaver ki hacce ekber est, az hizaran Kabe yek dil behter est. Git bir neferin kalbini alacak bol, yüreğini, muhabbetini alacak bol, qawluq et ve şonu hoş et. Dilbidestaver ki hacce ekber est, az hizaran Kabe yek dil behter est. Münglerce Kabe'ye gideninden bir kalbi hoş edenin qawdipdir. Kabe bunyad-ı halil-i azar est, dil nezergah-ı celil-i ekber est. Kabe'ne İbrahim Halilullah bezerkiden dadi, ama kalbi Hudaýyň bezerenöyi. Abdullah ibn el-Mübarek, Awliyaullah ve Hudaýyň dostlarynyň biri. Haçda Arafa günü, Arafa dağına gelip görünmüştü, qaw dikkat edin. Şonda da yani qatı uykusy tutup da bir yerde qyşarypdyr. Abdullah ibn el-Mübarek diş görüpdir. Görse dişinde iki tane ferişte baş ucuna girip de gurruna da oturan bolmaly. Şonda iki ferişte gurruna da otylla, Abdullah ibn el-Mübarek de şon gurrunu eşitip oty. Bir ferişte o yerinden sorapdyr. Aya bilýärmi şil Beytullah'ın ziyaretine gelen, Kabe'nin ziyaretine gelen näze hacı wadygyny bilýärmi depdir. O ferişte yo bilemek depdir. Onu men öýdüm aýdyn, 6000 hacı var şil depdir. Şöyle 6000 hacı varmışdyr. Ohum ýene sorapdyr. Aya bilýärmi şu hacılaryň näçesiniň hacı kabul bolýar? Onu yo bilemek depdir. Onu men aýdyn, şolaň ýarty kabul bolýar, ýa-da hacı kabullal şeýil depdir. Şondan da Abdullah ibn el-Mübarek birden uykusundan yani vahşet bolup yani turya, korkup ve bir wariye cemaati hemme Arafat dağında 6000 adam
şolun yarsan hacı kabulle nagat bir zahmet bilen, piyada ayak bilen, hemmecide ihlas bilen gelip otella bulan hacı kabul bolmazak bolsa menle şayet şolun içindedir nagat bidirek bolacak mı dep katı fikri harap bolýar we narahat bolýar. Erteri şu narahat bolup ýörüşine yeni bir yerde yatýar. Yatanna aynahu dünkü ziyaret diýişýär. İki ferişte näçe hacı wa onna 6000 hacı bilýärmi näçe kabul bolýar? Onda ýok bilemem. Şolaň 3den biri kabul bolýar, 3den 2-tinki kabullärlikdir. Şondan turup we kabul bolýanlaryň sany zor kemelip barýar bi. Näzir olar kadip yeni gaty fikirde we narahatçylykda. Ertesi 3-nji güni yeni diýişýär aynahu dünkü ýaly näçe ferişte näçe hacet ýan onna 6000 näçe kabul bolýar onna hiç biri kabul bolmaýar. Şil 6000 hacı gelipdir Beytullah'a Kabe'ye ziyaret etmene piyade ayak bilen amma bir sininki de kabullerliye. Yöne Huday Teala'nın beriyen fadlu keremi falan yurtta şol ferişte gurrun eduvati musulman da valla muhtasar etsek bolýan. Falan yurtta falan ovada bir keffaş va şu keffaşın hurmatına Huday Teala şu 6000 hacıyn da hacısını kabul etti şeýlepdir. Falan yurtta adı da falani özü de keffaş adam hacı da gelmedik şeýil şoň hurmatyna şeýil 6000 hacıyn da ziyaretini kabul etti dipdir Huday Teala. Abdullah ibn al-Mubarak hoş bolupdyr. Beginipdir. Elhamdülillah yine hemmemiz kabul boldy dip. Hacını edip bolandan öýe gaýtmaýok, dogry piyada ayak bilen şu aýdylýan owa gitipdir. Aýdylýan keffaşyň adyny öýüne sorap tapyp barıpdyr. Gafaýyn kakypdyr, çykypdyr bir garyp adam. Assalamu aleykum, aleykum assalam. Dogry menen Mekke'den gelýän dipdir ziyaretden. Öýüme de barmany dogry şak geldim dipdir. Bir sualym bar, jawap berşem dipdir. Onda näme? Senin näme etýän işiň bar? Ke şeýil 6000 hacı Beytullah gelipdiler, hiç birininki de kabul boljak dedi. Ama Huday sen hurmatyna şu 6000 adamyň da hacını kabul etdi, sen näme etýän işiň bar dipdir. Muny da men iki ferişteden diýiş gördüm, bir rahmani diýiş, şeytani diýiş dälipdir. Haqiqaty başynyň. O keffaş adam näme dipdir? Dogry mena näçe ýyl bäri arzuda dipdir. Ke bir Beytullah gidatam, bir haza gidatam. Özüm de şoglum keffaş, günne bir azyjykdan ýygnap ýan, näçe ýyl bäri ki bir pul ýüşürsem haza gitsem dipdi. 300 dirhem pul ýüşürdim diýär. Mesela 300 000 tümen şu zamanyň puluna. 300 000 tümen pul ýüşüremden sonra şeýil ay inşallah haja gideýin diýip ýola düşüp inni tamam wagtlymy ýygnap 300 dirhem pulum da ba şu bilen aşyr inşallah diýip ýany ýola düşüpdim. Näçe ýylky arzumy şuň ýetjek o men diýip. Amma şoňoga men zenanam da göwreli de diýipdir. Hemsaýadan bir kebabyň ýesi geldi diýip. Et pişirilip duran kebabyň ýesi geldi. Zenanam aýtdy, eger bolsa şondan maňa getirip berasaň gitmeginden öňsek dedi. Men näй bolýa hemsaýaçylykdyr, biraz alqaýdar ne barp kafyny kakdym diýe hemsaýan gafdyny. Bir zenana çykdy. Men aýtdym, "Ey hemsaýa, şeýle mena haza barýar. Şeýle zenana öýde däni kebap isliýär. Eger bolsa şu pişirip duranyňdan baňa da biraz berasaň" diýipdir. O zenana diýipdir, "Ay Hudaýym bendefi, bir pişip duran kebap bize halal, size haram" diýipdir. Siz bilmeýäňiz diýipdir. O näme? Onda dogry mena näçe wagt bolla adamym dünýäden geçdi, özüm Abdurdul Hatun diýipdir. Näçe yetim de elimde bar diýipdir. 3 gün märde hiç zat ýemi zat barıp da bir haram maslyk örüp ýatan doňmuzyň etini tapdym, şonu pişirip taşmat ýyjak bolup otypdyr. Şeriatda da ejazat bar da näçe on as ýer görünmäsen doňmuzyň eti de bolsa ýamaly. Şonu pişirip ýyjak bolup otyp, bize halal, size dogry dälipdir. Şondan
ol adam aýtdy Kaffaş, men şonu eşdip, gaty gynanyp, hemsaýam bolup habar almapdyrnaw diýipdäni, şondan bir 300 dirhemi Mekkäň ýoluna harj edenden, şu dulhatun we yetimliň ýoluna harj edenler, şoň hemmejen şolara berdim diýipdir. Iýbiski, egin maş, hemme zatlaryny alyp berdim, hemmejen şolaň ýoluna harj etdim diýipdir. Şeýdikde ýene de haza gitmedim diýipdir. Onda bolly diýipdir Abdullah ibn al-Mubarak. Sen bir kalbin hazine edip dursan diýipdir. Bir kalbi hoş edip dursan, bir musulmanyň işini bitirip dursan, mün Ka'ba gideninden de sowaby kän diýipdir. Dilbedes daver ki hacc ekberas az hezaran Ka'ba yekdil behteras. Bir ýüregi hoş etjek bol, biriniň işini ýola saljak bol. Gaty sowaby kändir musulman da bollar. Peygamberimizin de mübarek hadisi عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من قضى لأخيه المسلم حاجة كنت واقفا عند ميزانه فإن رجح وإلا شفعت له رواه أبو نعيم. Bir adam musulman doğanның işi üçün yörse deyipdir. Musulman doğanның hacetini bitireyin deyip de yörse kuntu waqifan 'inda mizanihi. Kıyamet gününde men mizan terazusynyň ýanyna hut özüm durjak diýipdir şol adamyň. Şol musulman adamyň ýolunda ýörtüpdir, işini bitiripdir, ýüregini hoş edipdir holasa. Şonuň mizan terazusynyň ýanyna özüm durjak diýipdir. Fa in rajaha eger sawaby kän bolup beşdi bolsa onu beter gawy. Ve illa şefa'tu lah bir moga günahı kän bolup sawaby az bolsa men özüm şefaat edip şon cehennemden alqalaryn diýipdir Peygamberimiz. Musulman dogalla bir kalp yanqıp Beytullah'dan muazzez ve muhteremdir Hudaýyň ýanyna. Ve ol bir kalbi eziyet berip, azar berip bir kalbi döwmek Hudaýyň ýanyna Ka'bany ýykmadan günahı kändir musulman dogalla. Hemmemiz bir elham üskulu Allah okuy verelim. İnşallah duadan sonra bir taraftan yuvaşratdan gelirseniz inşallah onu Qavs suratında hemmeňize bilelikde düşündirer. Damlaly amin. Allahümme amin. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Ya Rabbel alemin. Amin ya Allah. Ya ilahel alemin. Amin. Allahümme amin. Ya Rabbel alemin. Amin ya Allah. Allahümme amin. El-Hafiz'in gafiyimizden oturan cemaatin oğuzlarından amin ya Allah. Hudaýa özüň hazırlygyna hastar şu bendelik atdyýatym ýok. Amin. Oturup eger rahatda derejede bilen de kabrlaryň nurlar, merhatlaryň munawwar ruhlar şad edýär. Hudaýa dawda şu jeratlaryň hurmatly Hudaýyň hemmelen gunahlaryň mağfiret. Ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Hem ejet hazırlygyny kabul edýär.
Hudaý bilen tawfik berýär. Ya cennetlere gelmekleri netiýeti bar. Hudaý Hudaýyň kıyamatda da Hazrat Resulullah'ın karşısına salmışyr. Cennetde tamamen netiýeti bar. Hudaý Hudaýyň sizeletine bereketine Hudaý bilen hemmeden günahlarymyzy Hudaý ýaryplarymyzy özüňde döştedi birodun afwady bar. Hudaý bilen sizeletine hormatly Hudaý bilen hemmeden tawfik bar. İki dünyada terbiyelende terparada bu dünyada ahirette iman netiyedir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bilmem caridir. İman kamillen dünyada şokdaya bilen hemen netiyedir. Ya Rabbil Alemin. Allah'ın şeytan dilenler şigica hurmatına. Cumhuri cehenneme gicelen teyidi karşıatlı da şigica hurmatına cumhurun hurmatına Hudaýa etken dualarymyzy ödülerini öňe kabul edýär. Amin. Sallallahu ala hayri halqihi Muhammedin we ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme amin bi rahmetike. Duanyň öňünde faqat ýana kaptallaryna bir azık ot degipdir, amma içine hiç zat bolmapdyr. Salymja kahwe ýana hiç zat bolmalla ýanmapsyk salym galypdyr. Amma şoň aşagyndaky lowhun görüň musulman dogalla. Waqan Hudaý Taalanyň gen mojazydydyr. Lowhun Qur'any ba tarafy, ýok tarafy bilen fark etýär. Qur'an durmadyk tarafy şu form kömür formasynda bolup kalypdyr. Bir eşare etseň ýöne degilsek. Ýokdur Qur'anyň ýok tarafy kullan aşagy hem paýalar bilen ýanyp ýani dağın bolmaly. Amma Qur'anyň ba tarafy lowhun öz salim hiçat bolmapdyr. Hem hatta iç tarafından da şu form Qur'an ýok tarafy şeýle kömür bolup ýanypdyr, amma ba tarafy lowhun hot özi salim galypdyr. Hatta Qur'anyň şartda Qur'an çünki ýok ýeri şaý bilen de ýanypdyr, amma Qur'anyň ba ýeri bir hat bellidir, ýanmapdyr. Qur'an meselem Qur'anyň şu formul turan bolsa, şu Qur'anyň ba ýerine selin, ýok ýerine selin agas ýanypdyr, amma Qur'an şu duran zaýy hiç formasynda aslan bir owadyň eseri deginde tikýalyp taxtan hot öýdi galypdyr da ýanmany. Şu Qur'an ba taraf kullan ýanmapdyr, ýok tarafy aşagy bilen ýanyp ýany gara kömür bolupdyr. Bir tarapdan ýakynratdan gelip görsek bolan gelamany.